Assalamu alaikum hormatly İngiliz howasçylary, İngiliz öwrenýän talipler hem de muallimler. Biz sizi bugünkü geçilecek tapagymyza hoş gördük. Bugünkü tapagymyz sizin için näme bolar? Gelin tanışyp bolayın. Bugünkü tapag esasen biz İngiliz dilini nädip hasta howasny öwrenmäge, ýagny İngiliz dilini hasta howasly gurulmaga, ýagny ýene de burada hasta İngiliz dilini çal öwrenmäge nähili okuýplar, nähili usullaryň bardygyny şugun sizin bilen geçertni diýip bolsa. Bugünkü tapagymyz esasy İngiliz dilini hasta ösdürmek, özünde hasta howasy töretmek üçin 6 sanak ýoluny öwrenýär. 6 usulyny. Gelin birinji usul bilen tanışyp bolayın. Birinji usul. Bizim birinji usulumuz. Birinji usulumuz näme? Birinji usulumuz ýagny hemme görýän, ýagny kompýuter bolýarmy, telefon bolýarmy, ýagny kontakta ýereňiz, line ýereňiz, ýa-da da Facebook'tan girýän, hemme girýän sosial setleriniz, ýa-da telefonlaryňyz, kompýuterlaryňyzy İngiliz diline öwürün. Ýagny bu nähil kömegi bar. Bunun kömegi esasen haçanlar telefona girýän mahalymyzda İngiliz diline bir näme söz çykan ýagdaýynda. Ýagny mesela herkeli ýagdaý bolup bilýär. Bilmeýän usullaryňyz bar içinde. Ýagny bilmeýän sözleriniz, bilmeýän sözleriniz bar bolsa, sizi sözlükden ya da başka yerden şol sözün tercümesini ýagny anlatýan manasyny gözlemäge mejbur etýär sizi. Ýagny şol ýagdaýda hem telefonuňyzy ýa-da kompýuterlaryňyzy, ýagny kontakty ýerine kontaktdaky sahypalaryňyzy hemmesini ingliz diline öwrün. Ýagny hokman ingliz dilden, ýagny hasta esasy öwrenýän dilleriniz bar. Inglizce dili, fransuz dili, ýagny bolmasa ispan, italyan her bir dillerde gurulana öwrenýän bolsaňyz, şu dillerde öwrüp, şu dillerde esasy görýän zatlaryňyzy şu dillerde bolmagyny niýet edin. Ýagny özüňize mejbur edin öwrenmäge. Bizim ikinci usulumuz näme? İkinci usulumuz ýagny täzelikler, telewizorda görýän pedaşalar diňe ingliz diline, ýa bolmasa da görýän kinolaryňyzy diňe ingliz diline görmäge maslahatlar ýaz. Bu birin ikinci usulumuz. Bu nähilerde ösdür bilýäňiz. Bu ýagdaýda tez görýän zatlaryňyzy ingliz diline görseňiz, özüňiziň eşidiş usuluňyzy, ýagny eşidiş okuýugyňyzy ösdürýäňiz. Siz ingliz dilini eşitip, ýagny başga bir ýerde şu sözleri gaýtarlasaňyz, ýa-da bolmasa şu eşitden sözlerinizi başga bir ýerde görseňiz ýa-da eşitseňiz, özüňizde ýa şol okuýup ýüze çykyp başlaýar. Ýagny, men bir söz bir ýerde eşitdim, näme diýip şu sözi täze gözläp, şu söz bilen tanışyp, ýa şu sözi anlaga salýaňyz. Bizim üçüncü sorumuz. Bu soruda siz esasen öňkü aýdyşymyz, ýagny täzelikleri, kinolary, teleperdaçylary ingliz dilinde görmegi, ýagny eşitmegi diýişimiz ýagny. Bu kerekken aýdymy köpürak dinlemeli, ýagny bir dinleýän aýdymyň, bir eşiten aýdymyň mysal üçin, men şu lirikasyny, ýagny sözlerini bilemok, nädip bilmeli ýagny. Siz şu sözleri okurşy, ýagny şu eşiten aýdymyň aýdylýan sözlerini dogry aýdyp, şoň bilen ýüzünden gaýtarlamak öwrün. Bu üçüncü usulumuz, ýagny aýdym köpürak dinlemeli. Bizim dördüncü usulumuz näme? Dördüncü usulumuz kitap köpürak okumady ýa-da bolmasa çağalaryň görýän multfilmlerini köpürak görmeli. Bu wagtda ul adamlar kim sonra ýüze çykmagy mümkin ul adamlarda. Bu wagtda näme diýler? Näme üçin çağalaryň görýän multfilmlerini görmeli diýen. Bu esasen kim çağalaryň görýän multfilmlerini görýänizde sizde ansat sözler var, ýagny sizi öwrenmäge, ýagny başlanýyşlary öwrenmäge ansat usullar var. Kinolarda, ýagny kinodalarny multiplarda. Bizim okuma kitap diýen manymyzda nähili? Kitap okaňyzda, okuyan kitabyňyz özüňiň söýgüli kitabyň bolup biler, ýa-da özüňiň gowaran jurnalyňyz bolup biler. Ýagny her bir kitap bolup biler. Ýöne özüňize agyr bolan kitap almaň ingliz dilinde. Özüňiz okap biljek kitaplarny alýaňyz, şonu okuýaňyz, hem özüňizi ingliz dilini ösdürmäge, bu kitap okumakda hem multigörmekde hem usulyňyzy has artdyryp bilýäňiz. Bizim 5-nji usulumuz, ýagny özüňde bloknot saklamak, ýagny özüňde bloknot döretmek, kiçiräk bolan bloknot. Bu näme kömek etýär? Bu esasen ýa köçede barýan wagtyňyz ýa bolmasa da awtobusda, marşrutkada işe okuwa barýan wagtlaryňyzda
boş wagtyňyzda eliňiň boş wagtyny ýagny bloknoda alyp bilmeýän, ýagny öwrüp göreňizi ýatdamagy maslahat berýär. Ýagny özüňiziň ýatdan çykaran sözüňizi aňyza täze salmagy okuyup döretýär. Ýene bilen gaýtamyzda mysal üçin ingilisler aýtýar lose it or take it. Ýagny use it or lose it diýerler. Bu ýagdaýda näme bilýär? Peýdalan bolmasa ýitir. Gerek gelsäň näme peýdasy bar diýen maýynda anlatýar. Ýagny özüňe gerek bolan sözleri özüňize öwrenin. The last but not the least. İnsanki usulumuz ýagny 6-njy usul. Statistika göre, alımlaryň aýtmagyna göre, ýatmagydan öň, ýagny ýa-da ýatandan soň, ýagny ýerden turandan soň adamlaryň beýnisi kabul ediciligi, gaty ukuwy, kabul edicilik ukuwy ösünmelýär. Ýagny şonuň üçin hem ingilis dili öwrenemizde, ýagny gündüzki geçen her bir geçen meseleňizi, her bir geçen sözüňizi öwrenen zatlaryňyzy akşam ýatmagyňdan öň, hem ýerden turandan soň gaýtylamagy maslahat berýär. Bu maslahat bermeginiz bilen ýagny siz özüňize, kelläňizde hasda ösdürýän ingilis dili öwrenjilik ukuwyňyzy. Hormatly howasçylary, ingilis öwrenjiler, talepler, ýagny VK gruppamyzyň, ýagny Line gruppamyzyň hormatly agdalary, sizin üçin bugünkü ýagny 6 usulumuz şulardan ibaret. Sizin üçin bu öwretýän usullarymyz peýdasy size deger dip umyt etýär. Ýagny şu usullarymyzy şu günden, ýagny şu taýlaryň özünden gaýtanmagy maslahat berýär. Hemmeňize ýoluňyz ak ýolduňyz hak görjüňiz gowurup bolsun. Bizim VK gruppamyz hem de Line gruppamyzdan aýrylmaň. Hoş, sag bolun.